Ömrüme pent. Şahir. Şahirliğin çyn bolýan bolsa, tönüp yanıp, yine tönüp yanıp git. Insanlyk ýargydyň çuň bolýan bolsa, gara ýere çümüp çykyp git. Hem akyl ber, hem iliňden akyl al, kitapdan del, gara ýerden akyl al, alan zadyň demiň bilen ýakyp al, soň ýene-de ýeriň süýdün emip git. Dağ ýoluny, çöl ýoluny belet bol, dağ ýoluny çataçmaýan polat bol, çöl ýoluny tirkeş bulut bol, teşne görseň dodogyny damyp git. Yol agyrdyr, müň ýanylar öçüler, bagtly ýollar, kıyınlyk bilen geçiler, ýeli-ýygyna şaglap gitdi geçiler, sen öküzek ýeli garşy aňyp. Bagt paýlansa, 3 baýlyk ilki al, algap baryp, saglyk bilen erki al, ýany bilen çuwal gülki al, soň tapylar, galan zady zaňyp git. Dost paýlansa, eber diýip gitdanma, alaňdan soň gysgatma hem gysgalma, dilegetse, gözleriň hem gysganma, birin merde, biri bilen oňup git. At çarykky, at çokoýgy, telpekki, farky ýokdur, geyseň bolar erkekdi, ýöne göre şyppallama çepekdi, aýny gonyşly ädikleri doňup git. Sorasaň aýdaýyn, kıyamet nedir? Erkekler ownasa, kıyamet şodur. Her başy telpekle, goýmagyn kadar 5 telpegi bir kıyıňaja daňyp git. Gözelligi, sor bagyňa öýkünme, söýülseň söý, söýülmeseň süýkünme, söýgü hem goşgudyr, kişe öýkünme, öz möhriňi, öz köýüň goýup git. Yeňip ýaşa, ahyrdaýyň, başdaýyň, tomutdaýyň, ýazda güýzde gyşdaýyň, süýgüňdeýiň, gaýgyňdeýiň, işdeýiň. Bir ogullan yeňirip hem yeňip git. Yeňsin ogluň dil bilen näl iş bilen, sen käwere has ýitrak huş bilen, ayak dälle, parasatly baş bilen, yeňse ogul gözüň rahat ýumyp git. Gözüm türtüp merhum enen alnyna bir ağlattım. Inni beri ağlama, öz balaňy eliň bilen jaýlama, nobatyny mele ýere tömüp git. Dünýä gelmeginde nobat ýagşy, ýene ölmeginde nobat ýagşy, mendiňe bir zatda nobatda garşy, dosyny islen çağın konup git. Başarsan köplüğün içine garış, tanıştan dost tutun, ýatlardan tanış, Jiguliň içinden gözleme durmuş, köplük bilen avtobusa minip git. Köpelsin öýüňde ýürekdeş mihman, ýary işi bolsun, ýarysy daýhan, elbetde alymym, şahirim hukman, ýüşüp çaşyp, çar tarapy eňip git. Şeýle dostlar bilen yetseň bir sellim, yetersiň iňguly matlaba çenlim, gadamyň giýiňden ur, entekler ellim, pol öňdeli, ýaşakyna dymyp git. Haly wagtyň meňde mewelkelime, diýeri wagtyň gysdanmagyn ölüme, öçen wagtyň öýkünmegin çilime, içi köýli ojar ýaly sönüp git. Ýene bir söz, maqsanmak del, öwüt del, mazaryma daş oturtmak sargyt del, mele ýeriň astyna da daşgyt del, bakylyk şol daşlara diňip git.